Salam. Men Livat vilayatından. Men özüm şeýle arzuçylyk eddim. Kän arzu ederdim. Kim zadım ýokdy durmuşymda. Özümi öwdügüm bolar. Durmuşymda ýeki oglany sözüni alyp gürleşdim. Hemem oňa durmuşa çykdym. Tanışlygymyz özü meni iýdäp telefonyna gürleşip başladym. Toýumyz boldy. Toýdan soň ol okuw gitdi. Aşgabatda okuýa. Men mugallim bolup obad işleýärdim. Ýollaşmyň soňky ýyly az wagtyny işe goýmaly. Ýöne oň menden soňaýanyny bilýärdim. Näme üçin pikir edýärdim geceler ýatman. Soň bir az wagtdan başga biri bilen gürleşýäni bildim. Ol gyz biz häli toý etmänkäk mektep döwründen bäri şu wagta çenli gürleşip gelýän gyz ekeni. SMS-lerini okudum. Näme etjegimi bilmedim. Gaýnyma aýtdym. Sen arkaýyn bol, ogluma söz ýok, beýle iş etmez diýdi. Näme etjegimi bilemokdum. Men baran öýümiň ähli zadyna kaýyl boldum. Gowrul wagtym aşsaýlap ýetim gelen zatlary iýip bilmedim çünki hojalyk biraz pisräkdi, bergilemimiz bardy. Birazdan oglujygymyz boldy. Çaga maşgalamyzy berkişdirer diýip pikir etdim. Ýöne tersine boldy. Oglum bolandan soň ol işe başlady. Piýada gezmesini ähli gyzyllymy satyp, dekretni pullamam şoňa toplap, maşina alayyn diýdim. Hemem maşinalyk. Emma ol çağamyz biraz ulalsyn soň ýanym bilen alyp gitjek diýdi. Menem bolýa diýdim. Başga bir welaýata işe goýuldy. Ýöne ol şonno şogy bilen habarlaşyp gelýän ekeni. Oglum ulaldy. 3 ýaşady. Ähli zadym edinlik. Günlerde bir günem bu gatnaşyklar kesilmän soň şol gyzyň üstüne uruş boldy. Bir gerekmi diýip sorag berdim. Olam maňa men sen gowurt bilemok. Onu gowurýan idi, söýýän idi. Hana ýolum gidip bilersin diýdi. Oğulçugum atasız ulolmasın tünip yalvardım. Ýöne men dinlemedi. Dünyam ýykylan ýal boldy. Onu da men aýryşmak islemeýärdim. Soňa waka maňa aýtdym diýdim, kaýyl bolar diýdimi? Soňa waka açaçan onu öýümizde de getirip başlady. Şondan soň biz oglum bilen gaýtmaly bolduk. Bir günden süýräp diýen ýal çykardy bizi. Ol yine öýlenni. Şo gürleşýän gyzyna. Onu tutuş oba ýadgardy. Şeýdi benim ýolumyz aýrly. Ýöne men häzirden düşünemok. Öýüm bolsun, maşgalam bolsun diýip işläp, oğulcugum 2 aýlyjak wagt goýup işe çykdym. Hojalygy gallarjak bol. Ähli zadymyzy edinenimizden soň bizi şeýdip çykaryp kowdy. Gaýnanym hiç zat bolmadyk ýaly seredip durdy. Näme üçin diýen soraw kellämde aýlanyp dur. Şu wagtym ýyllar geçdi. Mektep döwründen gürleşýän ekeni, gowurýan ekeni. Düşünýän, ýöne öňden şonu alyp bagtly maşgala bolup ýaşamaly ekenler. Meni allap almagynyň sebebi näme? Näme üçin oglum bilen meni ýakdyna düşünemok? Görküm bar, kärim bar, sada göwnlülük. Adam ýakýan bolmaly. Ananjanlygym meni ýykdy. Ýaşlara maslahatym tanaman, bilmän, durmuş ýoluna kadam basmaň. Wagty işemem diýýärne. Allahdan närazy edýär. Ýüzüme şükür oglujygym bar. Ýaşamagy bilen höwüsüm bar. Gyzlar size de ýüzden ösüm gelýär. Öýlenen oglanlar bilen gürleşip halal ojaklary ýykmaň. Sizin bagtyňyz bardyr. Allah'ın sani yaradığını cübüt yaradıymış diýerler. Sizin hem cübütüňiz bardyr. Her kimin halal ojaklar ýykylyp, çağalar ortada kalmasın. Günägadan maň diýesim bilýär. Oğulcuğum atasy size idarlayan ekeni. Belki bir videomu ondan çıksın. Sağ olun. Başla.